Efirde Nurmurat Sarıxanowyň Kitap atly eteri boýunça taýýarlanan radio oyun. Ol gatı zor bolupdyr. Şahir dagam däl. Ulagat näme diýär? Magtymly beýan etdim bilenim. Özüňe kemlik bil aýtman edin. Taraşlap şaglatdyň köňlü girenim. Senin soňklary ýadgar. Siz onay diýäsiňiz. Men size şu gurdun başga bir gurdun berip. İşim oba vermek boldy. Garagymyň işleri bilen getdim. Halk çeper edebiýatyny ýagnyar. Gidip ýörkäm gumyň bir gowun dolduryp oturan obanyň üstünden bar. Özümiň näkär bilen meşgul bolup ýörünmi mihman ýerim aýtdym. Öýesi şeýdi. O ilerki gatarda bir garry adamdy. Siň soýaňyzdan bolup çykaýsa gerek. Bir kitap bar. Belki ol size yararly bolup çyksa da çykar. Onu görenler gowy diýerler. Menim özüm diňläp gördüm. Kitapdagy däl. Duruşuny altyna gaplaymaly. Ýöne öli onu ol garrydan aňsatdyr alyp boraýdym. Kitap şu kitapdyr diýip ol arany oturanlar. Men onuň beýle diýmeginden garrynyň kitap bilen gaty ihlatlydygyny, onu almagyň işiniň bardygyny düşündim. Dogry kitabyň gadyryny hemme kişi bilýär. Muny göre bilýär. Hatda hat bilmeýänler-de kitabyň içinde näme barlygyny aňlaýarlar-da. Özüm okap bilmesemem planyjan ulanyp hat öwrenenden soň okap berer diýip oturýarlar. Muny iş salyşyp görenden soň has gowy Özümün şuurdaky kän tejribämi daýanyp şol salgy berilen garrynyň ýanyna uradym. Ony öýünde tapdym. Ol daýaw hem sakkaly döýüşini ýapyp duran adam eken. Meni gadyrly garşylady. Gaty sorunjyň hemde gelişinden, oturuşundan, gepuruşundan seni tanajak bolup darjaşyp ýatan adam. Ol meni düşe üstüne geçirip billigi, iýliğinden soramagy başlady. Gel otur ýaşy ýigit. Geliş nirdendir? Nireden bolarsyň? Haýtyndan morsyň? Näme kär bilen ýörýärsiň? Men oňa öz sorag beriş tertibini jogap gaýtaryp, iň soňundan bolsa şeýle diýdim. Kitap bilen iş tarşýar. Ören umut ýaşy ýigit, ören umut. Ol sakkalyny sypalaşdyrdy, ýüzüme teretdi. Häzir onuň gözleri ýitlenipdi. Seredişi edil yüzümden hat okuyan ýaly. Onu soň bir daşar çykyp bir çeri girip ýören aýalyny ýüzlendi. Hey Keywani! Hani kitabymyň al? Aýaly sesini ýünni çykarman tärimiň ýüzünde gerilge duran köni haly çuwalyň içine elini boýdan maşa sokdu-da bir bukjan aldy. Onuň içinden morsa kitap çykaryp onu uly hormat bilen garrynyň eline berdi. Ýaşuly kitaby golunda tutup duruşuny ýene-de ýüzümi gözlerini jerrellip kitabyny ýugdy. Kitap bilen iş salyşýar niýdim ýaşy ýigit? Ony kibil kärde şekenikde. Şunu dogryňdan gelip aýdýan bolsaň, onu sen munyň nähili kitapdygyny bilersiň. Men seni şuňa beren bahangyň tanarym. Al. Maha gör. Hey gelip ýören ýerleriňde şuňa taý geljek kitaba duş gelen ýeriň boldumy? Ören gowdur. Munyň her bir sözi köşek güllýät deň durýandyr. Daşyny solok gyzyl güllü çiçeklen galyň kitap ellerine sallym beripdi. Onuň içi goýy gyzyl siýa bilen jezberlenipdir. Gol ýazmasy hem ören düşnükli.
kimde bolsa biri bir wagt onuň ışkyny düşüp ihlas bilen däne ýaratdyr. Seretseň bes öz-özünden okulyp barýar. Kitap okulypdyr. Kağızlarynyň gyrlary ýyrtyk, sahypalaryny el kirgi okup ýyzgarlyk edipdir. Kän ýyllar 50 ile geçip okulan bolar çemeli. Derrew onuň sahypalaryny waraklap çykdym. Ine meniň giýje günnüdi ýatman, ýygyny sertepil bolup ýören eserim. Owa söküp müň gapydan baryp tapyp bilmedigim. Ýene-de müň gapydan barsamam tapyp biljegim kumany bolan eserlerimi munyň içinden tapsa bolsa. Oňa men gözüm ýetdi. Bu eserdi. Onuň eýesi garryda gözüme biçak gow görünüp başlady. Egencimi garrydan girläp bildigimçe girilejek boldum. Ýöni bolu garry kitabynyň tapylgysyz gowudygyny mensiz hem bilýän ýaly. Munyň her bir sözi bir düýä degýändir diýip, onuň bir syhly aýry oturmagy biderek yerden däl bolsa gerek. Ol zadyryň oňotdygyny buýtanýar. Men onuň bilýänligini ýa-da bilmeýänligini synap görmek üçin eserin käbir ýerinden okap berdim. Altınmısın, kümüş misin, zer misin? Ya arş mısın, ya kürs misin, yer misin? Ya yakutmun, ya mercenmin, dür misin? Ya çırağmın, ya rövşünmün, ne misin? Aşk eseret yanmaz çırağlar, aşkı düştü kuşlar enrer gurdağlar. Egiler hayvatlı kuvvatlı dağlar, daşlar erip, çeke bilmez bu derdi. Meşeleri şiir pelenli, gülgüzar noğuçu bilenli. Gün nüşmedük terelönli, çeşmeli çaylar öğrenir. Ol maňa öd okap berimden ikette köp yerini ýatdyr aýdyp berdi. Ýaşy ýeten arabatyň şanyny ma'lum bolmaz, depe nedir, düz nedir? Ýüňi ýeten goç çigidiň ýanyny 60 nedir, 70 nedir, 100 nedir? Namarda ol gorky çeker meýdanyň agaç adam bolup görünür her ýanyň, mühennetler howply ýerde duşmanyň seçe bilmez duman nedir, toz nedir? Agyrdyr hengamlar, uzakdyr ýollar, soraşdy jigitler, sözlerse tiller, baharda asılan rem güller, bir pasıl asılar ýaza mýykmanlar. Ademimi köp sevdaga satyp men, özüm bilmey, ol deryaga atyp men. Ne ummanlar bir girdaba batyp men, zemin haýsy, zaman haýsy bilmedim. Eşitdiňmi ýagşy ýigit? Munyň her bir sözüniň bir düýä degip durýanyny. Ol gyzyp barışyny ýene bir gadal aýdyp berdi. Vatanımda han edim, hanları perman edim, dertlileri derman edim, müskünemen don edim, cansızlara can edim, neyleyinli biçareyim. Gözsüzlerin gözüydim, lalların men söydüm. İl günümün yüzüdüm, sever mağsuk nädidim, hatam tayım ödüdüm, neyleyinli puharayım. Erem içiri reyhan edim, vatanı zerevşan edim, mert digide keman edim, dağ başına duman edim, inni göyran bir saray. Şükür alhamdülillah, zanane gözüm düştü, meyhanede meyiştim, messane gözüm düştü. Ey gözleri ahrami, gel görgölü yarami, ey könglimnin arami, imana gözüm düştü. Her saçları bir sümmül, göyak men hem bilbil, ey cennete ra bir gül, rızvana gözüm düştü. Gördün mü? Bir eser dağı değerlir. Bunu okuduğunca okasın gelir. Her bir sözünün bir diye degip durýanlygy haktır. Eser doğurdan nokowy. Garrynyň aýdyp oturanlar hak. Men muňa xaridar boldum. Elimden düşüretim gelen ok. Muny nähilli bolsa garrydan almak gerek. Emma bolin onuň her bir sözüni bir diýäni nereden tap bolar? Hamala ýeri diýe taplaýyn eken. Muny maňa ber diýip garrydan nenin güdüň çydap sorarsyň. Kitabymyň bahasy ýetse satyrnyň sözüň üstünden onu nähili getirip bilersiň. Ýa-ni onuň ýanyna oturup siýasat okumaly.
Onu ahyrına kitabını ber diýjek bolsaň, edin siýasatyny düşündirip bilermikä? Şu zat hakynda men pikirlenýär. Onu öwüp arşa çykardy. Özüniň hemde bütün owasynyň onu gowy görýändigini, onu hiç bir wagtda elinden çykarmajagyny ýygyny kesmän aýdyp otyr. Sorary da yer oýany. Onuň ihlatyna hayranlar galdym. Pikir edýär. Başga adamlardan şunun ýaly onu deserler alşymy ýatlaýar. Olar her halda beýle däldiler. Bu qarryny hay aýtma sen muny. Şu kitap bilen eňek bermän öňüne otyr. Özümi onçakly, gyzyklanmaýan görnüşinde tutup oturan yerimden onuň gürrüňini başga ýaly sowjak bolup seýlenşýär. Emma ol öz mallarçylyk fermalarynyň ösüş barada gysgaçyk aýdýardy, gürrüňini ýene eseriň üstünden getirýär. Gürrüňim tapaýy. O adamlarynyň ol kitaby alyp okuýandyklaryny, olaryň nähil baha berýändiklerini aýdýar. Ol muny dünýäde birden bir eserdir diýär. Bu birdir. Ol da şu özümdäkidir diýip bilýär. Ol şunu şeýle bir ananypdyr, hi diýip aýdarýarlar. Men onu habarmy aýdyp bilmän ahir ýanyna turdum. Öňe ol entek owadan çykyp gitjek däldigimi aýtdym. Mihman yerime bardım da iş oňurmaýandygymy bildirdim. Ol garrynyň uğrun nähil tapmak bolar. Maňa ha başardan däldir. Onun ol kitaby satyn hem göçürüp hem alyp bolmajagyny meňe gözüm ýetendir. Ýaşy git, onu kitabyny sat diýip aýdyp bilmer. Eger gereňiz bolsa, onu özüňiz uğrun tapjak bolar. Ondan onu almagyň başartmajagyny tede odalam aýdypdy. Ol şeýle adamdyr. Men nähille bolsa ol ýaşyldan el çekjek däldim. Şol günüň agşamy ýene de onuň ýanyna bardym. Ol meni hälikse ýaly şäht açyklygy bilen garşylady. Gel geç, otur Ýaşy git. Düşeýsin. Bu kitaby göreniňden soň sen menden aýryşyp bilmersiň. Ýeke sen näl, başgalarym şeýledir. Oku, hewesi diýen bolsaň Ýaşy git. Munyň her bir sözi bir diýet gelýändir. Şol çoluň düýbünden, şol bukjanyň içinden şol eseri çykaryp elime berdi. Dogry diýdim de, onuň sahypalaryny ýene göwünsizlik bilen agdarşdyrmaga oturdum. Hem de sypaçylyk bilen kitaby özümiň hyrydarlygyny bildirmäge başladym. Gülmurad ağa. Siziň eliňizde näçe ýyldan bäri bar? 40 ýyldan bäri bardyr Ýaşy git. Dogry. Siz şonça wagtda munyň içinde bolanlaryň hemmesini ýaty tutsaňyz da. Bilýärdim. Onu da ýöne bir bilmegen däldir. Hemmesiniň gürrüňi bilen bir oturanda aýdyp berip de bilerim. Munyň üçin näkilerin ählisi ýüregime ýazylandyr. Diýmek onu munyň inni size geregem ýok. Garry ýüzüme sen sarly, sen maňa näme diýmekçi? Sen şu ýerek näme niýet bilen geldiň diýip sorýan ýaly etdi. Men alzyrap öýe dilime getirip oturanymy aýdyp goýberdim. Siz muny näçe diýseňiz diňde maňa satyň. Ýaşuly gökden goýberilen ýaly boldy. Gözleri Petrap hanasyndan çykara geldi. Sakkaly öňküsinden beter gawyrly. Aýaly hem diň gökden geldi. Ýakasyny ikelini ýetirip doňun ýaly bolup oturdy. Men öz sorugymyň içinde oturan gary öýümizin süňüde gagşýan röýtdim. Tärim başlaryna atylşyp duran ýüp ýolklary da, tor bolaryň seçekleri de, ýel berilip goýulan ýanlyklar da duran ýerine gymyllaşýan ýaly boldy. Bir haýýukdan soň gary özüne geldi. Ondan soň kitaby elimden gaňryp aldy da aýalyny uzatdy. Men muny öňkü ýerine ýygyna da goý. Şu karada ol öskün gaşlary bir-biri bilen tapşan gözüni maňa tarap aýlap şey diýdi. Muny elden çykarmar diýip Ýaşy git. Ýaňynyň özüni de saňa aýdypdyk. Satylmaz zat bolmaz diýenlerle göli. Şunu bizden dilemeseň akl etdiň. Muny aljak bolsaň iňilki men razy etmeli bolarsyň. Menim bolsa razy boljak gumanym ýokdur.
eger bolaysam da oglum bilen ayalym razy bolmaz. Munyň üstesine hem bütün owy razy bolmaz. Biz muny elimizden çykarmarys. Bir töň çörege zar bolup oturan ýerlerimizde de, bir harpyny da okap bilmeýän wagtlarymyzda da muny satma göwnümize getiren ýerler. İnneha asylhym. Ýa-ni özüň okap gördüň ahyry. Munyň her bir sözüniň bir düýä degip durýany. Munyň biziň elimizde nähili düşenligini aýtsam, onu diläp durarsyň öýdüm. Bolmasa gurrun edäý. Ýogsa ma şu neçenli duulle ýyryp oturan goňşularymyza da aýdyn däller söweli. Muny bilýän diňe garry aýalym kiýildir. Aýtman ýörmegimiziň hem ýeterlik sebäbi bardy. İller meniň bu kitaby näme berip alanymy eşitden boldular. Onu Gülmuradyň kitap söwdasy ýalyp alyp götürjekler. Şol aýtman gelişim. Ýogsam inni Gülmurad aganyň kitaby dünýä malyny degýär diýýärlerim bar bolyn. Aýt, meni eşitmäni turmaga çydamar hale getirdiň. Garry meni şeýle hala salanyny beginin murdy berek. Ulum sıronyp ýylgardy. Döşüni gaýşyrdyp ýüzüni ýokary tutdy. Ol şeýledip uzak bir geçmişi ýadyna düşürjek bolýan ýaly, ýa-da aýtjak zadyny tertibe saljak bolýan ýaly. Bir az pikirlenip duran soň şeýle gurrun berdi. Aýtsam men häzir dogry 60 ýaşymda. Eşitip oturup bilsem ýagşy ýigit, gurruňa 40 ýyl olarlan başlajak. Ýan kitabyň goluma düşenni şeýle dogry 40 ýyl bolar. Soğukluk kış diýilýän ýylly. Ol ýyllar şopançylyk ederdim. Sen meniň häzir içmegimiň içine sygman gabarly oturanma garama. Men ömrümiň köpüsini çölle goýun ýerine geçirdim. Kitap diýen zady görmänim. Eştir bolsaň şeýle boldy. Men öýli şekli bolup iki sany burunlukly edinip ýyle goşulandan soň kış agyny edine ýeýnip bir kanar yum, bir kanar kömür bilen arkaca argışa gittim. Tan şerim bolmany üçin kömürmi yumma alanyň kydam ýykman bolup düşdüm. Des haly kurulun ýer eken. Şol ýerde bolan bir giýjäm näme geçenligini bilmedim. Şatlyk şagalan içinde geçdi. Agşamyň garaňkysy gatsy bildigi, mihman ýerimiň altyganyt öýüne o adamlar üşüp başladylar. Olaryň arasynda qara, kepçe sakal, ýüzü jozluk ýaly gyzyl, sypaý geyinin adam bolup göze ýylýardy. Ol öýüň töýerine geçip oturdy. Onuň öňüne ýan kitaby atdylar. Molla okap berin. Okan vallahi okan. Bir dine mäskirmeýän degini özüm meni näle ýalan jalay şahiriň kitabydyr. Siz muň bilen atyk gazaklanmaň. Bu aýda ýyly bir okulsa da bolar. Men bugün size özümkini okap bereýin. Ol koltuğundan başga bir kitap çykardy. Hemma köpçülik öz diýen etdirdi. Mollu sesine bat berip okumağa başladı. Bazarım soğulli, haridim halli, dükkanım eyesi kallın eyleyin. Binasın dargıttı, karıkçı dolli, parçasın düyleyip allın eyleyin. Mertler namart bolli, namart mert bolli, kurtlar peşe bolli, peşe kurt bolli, yurtlar veyran molli, zınnan yurt bolli, şumpelekleşgerin sallın eyleyin. Aşıklardan ötti ışkın hövesi, tartıllı yazıllı doğduk perdesi, dağdan aşıp kızıl başın ordası, gözelilim veyran kıllın eyleyin. Yar yardan ayırdı merdi ilinden, deryanı kuruttu dağı silinden, bağı servisinden, bilbil gülünden, qad yığlayıp çıda bollun eyleyin. Mahrum qılli köngül görkü hünerin, ata enen alli gövün kararın,
her gün açdy gulgyrnagyň bazaryn namasyn bazara sallyn eýläýin. O dedim ben. Ben halyk şahir ekeni. Her sözü köşükdi diye. Merdiye doğraydı. Doğru. Hani molla izin okan. Okan firmolla. Okan. 90 nürlü tağam bolsa qaşıngda ne lezzet içinne dusem bolmasa ne bilersen ne iş bardır başında müşkül iştir başta gözüm olmasa ayak bar yürmäge el var almaga kany bende saglyk şükrün kılmaga kulak bardır eşitgenin bilmäge kimdidir dille söz hem bolmasa kısmatın hak bilen ırsın azlamaz söz bilenler bilen sözün gizlemez köngül joşa gelmez dil hem sözlemez her yürekde aşkdan göz hem olmasa Doğru. Hak aydı. Hayda. Hak doğraydı. Hak doğraydı. Yıl nesihat artar eyyama hakkın özü getirmese enzama dünya sözü menzer dusu tağama söz içinne gelin kıysem olmasa Yine şahir divem şuňayda aýdady. Tüz yüreğim tarına hakya. Doğru. Molda okudy. Dili yetiştiginden yar gecesini okudy. Ben eşitdim. Kitap, onun okuluşu, onun içindeki sözler men hayran etti. Fikir ediyar. Bine hil beyle olup biliyarka. Ol yüzünü seyrediyardı. Hemme zatları öz durmuşunun, günlülük eşitip yörün zatlarının. Yöne oli, dille deyip bolmazok. Aytmak hiyalına da getirilmedik zatlar değiştirip barya. Men kitap şeyle kızıklı zattır. Adamın durmuşunun sözleyen zatır öýtmärdim ahiri. Yine, bu şu wagt sana nähil gow bolup görünüm bolsa, maňa da şonu şeýle görün. Munun belli bahasy ýokdur. Ve belki satylýan zat hem däldir diýip pikir etdim. Oňsoň, her şu wagtky bolup oturşuň ýaly, menim şonu eger öz gurbum ýeterne satylýan zat bolsa araýyn. diyen yalimim. Öyle böyle öz yanımdan bahasına sağın yeter öğütmeyerdim. Şol gece şu hiyal bir gözüme uğuk gelmedi. Yatın yerimde bu satılayan zat mı ka? Bunun aydiyan zatları kim oylap taptı ka? Sözler nehir beyli duyurup bilinli ka? Asmanın kaçayan olmasın deyip oylanyarım. Ertir turun donsoň mehman yerimden soradım. Akşamki okulun kitabınız näçe durýanlar? Onun belli bahası yok. Yok. Bana doğrusunu aydın. Onun bahası bir diyor dağdır ya. Şeyli olsa, şu kidiyanın haytti birini halısanız alın da onu bana verin. Kuva diyan koydu. Ha Allah gidiyor. Olur menin sınımdırım öğütmeyerdiler. O bu diyanı verdim de kitabı alıp kayttım. Olurun yerinden näme diyenlerini bilem ok. Öyme kaydıp geldim. Qarı keyvanı öyden çıktı. Yakın tutup kıyıgırdı. Halı kuva diyemiz. Vay sen onu ne ettin? Yitirdin mi? Uğurlattın mı? Ne ettin? O diyen göverdi. Onu her bir sözüne bir düya degip durun bir zat bilen başa baş salıştım. Gürrüngün ha, şunun içinde vardır. Onsoň kitabı torbanın içinden çıkaramadı, görkezdim. Keyvan seyretti. Keň alplar seyretti. İçini açtırıp gördü. Yüzüne seyildi. Uludan demin alıp, menin bir sevdada utonmi ýa-da utulonmi. Şuňa begenjegini ýa gynanjagyny bilmeýän urdy. O diýanyň öli, onun gözlerinin öňünden gitmeýänligini duýar. O ýyllar o diýe bizim gün güzeranymyzyň diregi de ahiri.
Men sevdany oňuronlygymy aýdýar. Keýwanyny begendirjek bolýar. Şol giýjäni, kepçe takkal mollanyň okan giýjesini gürrümerdim. Şonu adamlaryň üni berip dinleýänlerini özümiň hem eşitip oturup bilmeýänligimi hem-de şonu yadıma çüýýaly batan ýerlerini aýtdym. Şu diýip duranlarym şu kitabyň içinde bar zatlar diýdim. Men bärdinden aýdaryn, bir agyz sözüni hem dogry aýdyp bilmeýärdim diýdim. Keýwanynyň ýadyna gowy ýöz düşýändir. Gözlerini ýaş görüp başlady. Janymdan sızdyryplar, ýerdepipler aýdar. Munyň her bir sözi bir gowy diýär degýär. O diye bir dericik boğulap gitti di. Üşüp yatan bir pette kağıda gitti di. Vah, şu wagt okul bersedi. Dip, onun kağıtlarını ağdırtırýar. Kepçe takkal moğullu bolsa di. Munyň ýadyna gowy ýöz düşmedi diýär. Gepi köp, gurrun köp, kitap bolin. Sesini ünlü çıkarman nur. Edil keýwanyny ağla dez gelýän ýaly. Gaharym getirdi. Şunu, muny ýeriň ýüzüne bulap uraýasym geldi. Şeýdip onuň geplemän duranynyn içimi sowdaýasym geldi. Ýalky kitap dur. Muňa kepçe takkal moğully gerek. Onu men ýerden tapay. Onsoň edin sevdamdan ökünçli öýden çykdym. Obamyzda akylly, hemme adyň ýagdaýyny bilýär, diýleýän adamyň ýanyna bar. Özümde bir kitap bardy, onu aýtdym. Ondan soradym. Onu obamyzda kim okap biler? Sen eline kitap näme düşer? Ay, arzancak satın aldım. Hey, ahmak diýse. Kitap diýilen atlaňa ýöne berilende näme gerek ha? Hey, onun derden aýrajak ýeri barmy? Onu okumaga hat bilýän gerekdir. Ogo muhtiyen alıcı göz moğullu gerektir. Han hat bilýän. Sen onu obaňdan hey tapjak ýeriň barmy ha? Goňşy obalaryňdan tapmarsyň. Kim bar onu okap biljek? Sen ha şu tarapyny oýlandymmy? Men onuň aýdanlaryna inandym. Ýöne bolup keýwanynyň iňirdisini eşitip oturmagy ýüregim takat bermedi. Ýene-de bir kadamdan sordum. Goňşy obalardan çykyp sordum. Hat bilýän ýok. Soranlaryň hemmesi edil dilli uşanýary, oň diýenini diýýär. Sopon halyňy, gün güzeranyny oňormaýan halyňy aýdyp duralladyň näme? Diýip geň aldylar. Badym ýatdy. Ondan öýme geldim de, seni gözümem görmesin, janymam yanmasyn diýip, onu soruň düýbüne goýberdim. Bir ay ýatdy, bir ýyl, ondan soň 2 ýyl ýatdy, şeýdip 7 ýyl dagy ýatdy. Keýwany iňirdýärdi. O diye boğazdı. O vakta çelli 2-3 otlardı. Her hally onum onu okudup, eşitmegiň arzuwyny aşaklyk bilen edýär eken. Nämedenli kitap okap bolar, diýip oturan turýarlaryny sorýar eken. Bir gün 2 çäp çaý içip oturkak, ol maňa şeýle diýdi. Ay oğlum, hatym moğulları işany okap bilýärlermişin. Okumany öwredýänler hem şolarmyşyn. Gel Muratjany akçy işanlary bereli. Onuň işinin 5-6 ýyl geçdi, ol hat öwrenjekmişin. Ol işanlara hyzmat edip berse, onuň öwredine işanlar oňa hat öwrederler. Kimden sorasyň şeýle de etmeliyärler. Maňa kitap okulyp eşitilse bolýar. Şonuň üçin men hemme zada taýýar. Maslahaty biriktirdik. 2-3 günläp ýol ýörep Muratjany akçy işanyna alyp bardym. Men alyp berdim geldim. Oglunjygymyzy hat öwredip berseňiz diýip geldim. Muňa işiňiz bolsa-da etdiriň. Bize ahyr hat öwredip berseňiz bolýar. Oğluňuzy getiren bolsaňyz gaty gowy edipsiňiz. Biziň dowrumyzy ýen, biziň terbiýemizi alan bihar bolup çykýan näler. Oğluňyz hat teme öwrenir, edep teme öwrenir. Siz aradan 4 sancak ýyl geçiriň de gelýär.
İşanın yanının uçup diyen yalgayttım. Üye geldim de keyvana şey dedim. Yine 3-4 yıl gayrat et. Onun son ömür menin sevdamı gövni etmezilge için görevin. Kitap buksanın içine çuvalın düğünün çıkman yine 3 yıl yattı. İnnim rahatsan hat öğrenir deyip işanın kavurdum. Barıp görsem onun hat öğrenmeğini iyiledi. Kaytam iş bilen ankada açıp gidiptir. Ol meni görünün gözlerini yaşayla deyip. Kaka, menem özümden kaldırma alıp gidersin. Bir yerde hat öğrenecek manım yok. Hat diýlen dady işanım özüm bilen o. Koy oğlum beyle diyme vargın. Beyle diymek günah olur. İşanı dil getirmek bolmaz. Kaka, hocam ağa doğa yazmam bilen o. On doğa deyip gelenlere edil ecemin duğu torbasında akıyalı uzu verip koyuver ya. Bulardanım hat öğrenecek manın mı abi? Hat öğrenecek manın yok. Oğlum, sen kim akıllı ediyorsun? Ulu iyiliğin işanına, hocasına beyli demek olmaz ahiri. Sen bolsan onun doğduğunu yapıyorsun. Kaka, gözümden alıp gitmesen, ondan men kaçıp giderim olayım. Şu dağda durmam, giderim. Ondan oğlumu hocanın elinden alıp kayıttım da bir bayat çolukluğa verdim. Gün geçer, ay geçer, yıl geçer. Yine bu kitapta keyvanın kutusunun çıkmalı yatıyor. Men takat tapman käbir wagtlar onun yüzünü açıp kağızlarını ağdarıştırıp görýär. Şol kepçe sakkal mollanyň oturuşyny edip onu öňüme alıp oturýar. Mening bolşuma keywanın qahary gelýär. Şu wagta çenli guwa diýämiz elimizden çykmadyk bolsa, sen şeýle akmaklyk etmedik bolsaň, 5-6 wotlap sürüdiýe bolup giderdi. Bir gün Sovet hakimiyeti ovamına geldi. Yanının muallimi bilen geldi. Muallimi kitabı bilen geldi. Ol gelibilligi ine şu içinde oturulmaz yazacak garacı öýde owanın oğlunlaryny, ullaryny okutmağa başlady. Muallim gelinni men edil özüm için gelen ýar begen. Çöllü Muratçanyň ýanyna haýdap bardım. Oğlum, senin hat öğrenip enem kimide şol kitabı okap beririn ýalyp men seni yine de molla bermek bolup geldim. Kaka gitmerim. Şeýle hat öğrenjek bolandan şu çöl sahrada goýun bakıp ýörenim o nesi ýaşy. Akçyşanyň ayal inni maňa suwuny getirdip o adyny çapdyrar öýdemek. Oğlum, bilir bolsaň owamda muallim diýen bir mualla geldi. Ol eýýam owamyň özüň ýaly oğlunlaryny hem ullaryny okudyp başlady. Ol maňa da oğluny getir, derrew hat öwredeýin. Kitap okap berip oturýar edeýin niýe aýtdy. Ol hökümetden ýürüýti okutmakçy bolup gelen mol. Onuň saňa hat öwretjegi çyn. Özüne ynamy köp. Getirip bildigin bolýar diýdi. Ay garaz. Onuň ahir ýene de razy etdi. Muratçan öz eresinin gözünün öňünde hiç bir ýana gitmän, kişiniň keşigini çekmän hat öwren. Ol kitaby eresinin gupçasyndan çykardy da bize okap berdi. Ýowuzlukda gamlaýyna gark bolan uwukly gözlerim gözel il gözler. Ança ağdarly kapatda galyn azat bolan bilbil gyzyl gül gözler. Gözel ilim sennip kökörim ýollar. Gözüm guwarlanny zebundyr hallar.
kenarda dargayan eýsiz sallar deprenmi ýaş döküp umman fil gözler. Karasy köňüller biyalaş janlar, nahak aksa şehit ymsanyň ganlar. Ragna gül üstünde ol perwanalar, nova harpatlyny sabay yelitler. Zıvansız dahanlar, gördüksiz yüzler, siyaqaş, ok kirpik, ol gara gözler. Hiç yersiz gurrumlar, manisiz sözler, hılwatdan daş şıkar, günü lal gözler. Akmak şalar, erksiz gözir, ol gullar, iğinçevil terbi boy, ak uzun gollar. Kömül naqşi, düşte gören hiyallar, tılla gövhür, genç hazine, mal gözler. Her şey bir köşek diye degen ekeni. Vah, men niçedar aýtdym ahry. Hawa, Muratsan bu kitaby her gün diýeni aly okap berdi. Munuň içinde goşgularyň bir näçesi biziň obada, çöllerde de aýdym edip aýdyp ýören goşgularymyz eken. Munuň aýdýan zatlaryň köpsini men henigem düşünmeýär. Ören çuň manily sözdür. Büsewdada utulmandygym keywanada bütün olamda da belli boldy. Ine ýaşy ýigit, sen bu kitabyň taryhyny eşitdirnýsin. Men muny satyp goýberäýsem, ony meni bütün olam pisler. Ýöne sen muny gowurun bolsaň, gör, oku, nha hediret. Erimden alyp gitmek niýetini öli düýp keykaryndan ýadyndan çykar. Kitap elden çykmaz. Onun eseri diläp alyp bilmejegimi takyp gözüm ýetdi. Satjaga däl. Onuň içinde edil jany bar ýaly. Täze edip, ähli owada ýetip durur ýaly. Goşgudan yetmedi ýerlerini doldurup, şu duruşunu iki esse ul edip getirip bereýin diýende de onu anandyryp bolmaýar. Garryny razy etmeň hillalatynyň eger razy bolsa oturagada göçürüp alaýmaň işi on esse aňsat düşýär. Men şunu düşündüm. Belkol bu mühim bitirme. Satdiyenim näki ýaly bolar. Yeni de bir tüköz barna tutar. Diýerini gaýgylanýar. Näme? Onu alman öte gitmege bolmaz. Şeýle oýlana bir ýol tapdym. Gel bu gaty görsede satdiyen erginsizlige tutoýun oturaýyn. Şonu onu ahyr göçürüp almaga razy edip biler. Men şu karary geldim. Men onuň bilen biraz öwreşipdim ahyry. Gülmada. Siz meniň şu jagaş ýekiji mühim bitirmediňiz. Näme? Şu kitap mühim mi? Hawul. Siz maňa şu kitabyňyzy satın. Bu gedek garry gökden goýberilen ýaly bolmady. Öýüň süňi hem gagşamadyk ýaly boldy. Ol öýe kitabyny satmajagyndan, meniň de elinden basyp almajagymdan arkaýyn, hem de eseri bilen meniň gyzyklanýanlygymdan şat bolup şeýle jogap berdi. Satmaryn. Satsam utularyn. Oy, satın öldüm rada. Size de iyil satıptır ahiri. Satanlar utullular. Ne mon, eger satmazak bolsaňyz ýöne beräý. Ýaşy ýigit. Beýle geregim bolsa, onu şu ojogyň maşynyna oturdy, göçürde jygalar. Göçürüp alsam onu bir öýdüm üçin bolar. Maňa bolsa sizin kitabyňyz hemmeler üçin gerek. Ol jogap bermekde daşyryk çykdy. Onuň ýyzy bilen aýaly hem ylgap genýal çykdy. Bularyň bir gezliň maslahaty bardy diýip öz ýanymdan çak etdim. Men onuň inni üzül kesil jogaba garaşdym. Ol ara salyp mermän durup çirik girdi. Ýaşy ýigit, oturun. Gerekli bolsa, onuň senden göçürüp alybersinler. Şundan soň garrydymdy. Gürrüňim utardy. Öýüň içi damdarslyk boldy. Daşardan ses ýün gelmeýär. Garraýar ýorguny giyirdi. Bir gysym bolup düýlenip ýatdy. Ulmurada bolsa, keplesim bir zat diýjek ýaly üstümde diýlenip dur. Men onu şundan artyk garyp bilmejegim bilip,
neresi çağı yali boynum vurdum. Bolyada ertirden göçürmeye oturayın. Yine şeydip zadının kadrini bilen qarri meni horladı. Kitabının üstünde yarım ay turmalı durdu. Onun özü hem qalapin wagt yanımda boldy. Yatdan aydyp berýär, hat yazışma sen edýär. Okumany bir azyk bilýärin ýöne yazmak ilminden gelmeýär diýär. Aýaly bolsa çarlyn çaýdyn çörekden kemin goýmaýar. İlki mihman şonu yerim bolsa ýadyndan bir ýan çykyp gitdi. Ol kitabyň üstüne şonu düzeden şahirin başga ýerlerden tapylan zähmetleri de goşulyp çapy berildi. Tiýil wagtda ulluqan kitap bolup çykdy. Men onuň çykaryny howluk ýarym. Yüregim çatlap barýar. Çykyp billigi onun 10 saatını aljakda qarrynyň üstüne alacak. Barsam onun seninni menden aýrylyşyp bilmersiň diýmejek many ýok. Her bir sözü bir düýä degen kitabymy senden hem göçürüp alynlar boldymy? Oňa nähili baha berenler boldy? Diýip soramajak many ýokdur. Ol şeýle diýer boli menim. Aldylar. Onu da bir adam däli ähli türkmen halky göçürýänli. Dünýäniň köp dillerine terjime edildi. Hemmelerin gowurşy hem edil sizinki alet ýerine kitaby eline tutdurar. Onsoň ol garry Sovet häkimetiniň halkymyzyň altyn hazinesyny, edebi mirasyny, halkyň batyrlygynyň azatlygy söýjülüginden, çekin ahydarlarynyň dören gödül eserlerini, gumly çölli bolsa-da, çuwoluň düýbünde bukjanyň içinde bolsa-da, gaýr bir ýerde bolsa-da, tapyşdyryp, ýygnaşdyryp, olary hemme ýetirmek aladasyny edýänligine hökman düşünür. Öz kitabyny gaýtadan täze höwäslen okar. Onsoň onuň şol köni kitabyny maňa ak ýüregi bilen berjegine men ananýar. Bu kitap türkmen poeziýasynyň esasyny goýan Magtumulynyň kitabydy. Yar kesan halkların bari Ölçümdüm vatanına ayrılgari Değerli esayırgın sağlana Sağır gelsinler bir hazmetana Yetirezin boyuna çatın peyrana Oğlanım gül atan Türkmenistan'a Kam usadır çıkıyım yadından Tutarım gül asın Silsiratından Hormatly radio dinleyijiler, siz Nurmurat Sarıhanowyň Kitap adly eseri boýunça taýýarlanan radio oýuny dinlediňiz. Radio oyun 1984-nji ýylda ýazga geçirildi.